täfitli işlerini rowaj çykardy edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertini başlaýardy. İlki bilen Beýik Geňişiň 66 ýyllygy bilen hormatly prezidentimizi, bütün türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýar. Rahman, senin arzuwlaryňa goşulýan bütün halkymyzy, hormatly prezidentimizi uly ýeňiş bayramçylygy bilen gutlaýan. Bizim sunuňa diýişgärlerimiz şu geçen uruş döwrüne gaty ullakan işler edipdirler. Ine bize bizim bilişimiz ýaly sunuňa diýişgärlerinden 4 san topor döredipdir. 4 san toporda hem bagışly adamlar, hem şahir, hem artistler. Ine olardan Nawat Nur Muhammedowa, Nur Cemal Adiýewa, Sahy Jepbarow, adamlardan Oraz Sarif, Durdy Saparow, şahirden ýa-ni Kara Seyitliýew şol topora goşulypdyr. Artistlerden Kılıçberdiýew, Sonam Radowa, şonuň ýaly opera artistlerinden Hojawan Nurdiýew, Hoja Naýew, we ýene şular ýaly belli adamlar şol toparlara goşulyp, şo söwüşçileriň üstüne iýerilipdir, şo topar edilip. Onuň şo döwürde Kaliningrad frontuny, Leningrad frontuny, bir Kuýbuşa frontuny, ine şu töweregindäki bolýan şol eskerler öňündäki aýdym-aýdypdyr. Goşga kap, artistler bolsa kişirak tahnalar görkezipdirler, söwüşçileri ruhlandyrypdyrlar, täze söwüşe, täze ýeňişe ýa-ni ruhlandyryp